Ol şeýle kenardy, beýik kenardy, alkymyna soraw adasy bardy. Aňarsynda bolsa başga bir beýik, başga bir giň kenar uzak gidýärdi. Ol şeýle bir uzak, şeýle çuň eken. Ol şeýle bir beýik, şeýle giň eken. Çeker şatlygyny diňe götüren, gaýgysanam diňe götüren çeker. Şo kenara gelip oý edip ýörün, ýygnap yeňil agyr soraglaň baryn. Never o kenarda jogap tapdym men, never bu kenarda jogap tapýaryn. Ýaşlyk mukamy 1954-nji ýylda Aşgabatda ýerleşýän 1-nji çağılar öýü üýtgedilip, ol Aýratyn Zekini çağılaryň mektebine öwürlen soň, şol mektebiň muallimlary Bayramallyky 27-nji çağılar öýüne baranlaryna şo ýerde terbiýelenýän Nurynyň Zekinine haýran galyp, onu Aşgabatda öz okudýan Aýratyn Zekini çağılaryň mektebine berýärler. Akbal ýene-de Nurynyň kalbynyň kapysyny kakýar. Onuň durmuşynda täze bir öwürlüş bolup geçýär. Ömürlük ýatda galjak öwürlüş. Yanıp köytem bakı gele var mı eytem Avrayı atağa koytum oğluna atağı koytum Odaya meydanı koytum demine akmanı koytum Ormadın mı koytan eğerey Demi duşlan devam eder Dostları Yakranı şehri koytan Tohumu bakara koytan Koytan köptat koytan derdini yine koymam Her talınmel yene yerele Kim başını hesrete boşu